Mehriban adamlar. Günahkar adam günahını boynuna alman, istesini özüne muamele sahip ejede hayvat atmak bilen hiç açan rehnet tapmaz. Şunu unutmalyň. Günahkar adam günahından kaçmak bilen näle eýdim tawba edip Allah Taala'dan ötünç soramak. Şeýlerin bendelerinden razylyk soramak bilen halas bolup biler. Ýogsa bu dünýäde hem de ahiretde on kyn ýagdaýa düşjek tu iki uçsuzdur. Anaýdyl şu wakada bolşýaly. Temur, besirenni, inni operasiýony içip başladyň. Bu bela seni heleye gider. İlkinci de kassan halat edip bilmedim. Ne edip beyle boldy, men düşünem. İçkiden yana ellen titriýär Temur. Neşteriň tutup bilen o. Bu ýalňyşlygyň her şeýle elhent ýagdaýa getirdi. Muny hiç kim bilmeler Kemal. Ýogsa men işim maýdar. Çağan hoşarlarını ananlara yalbarat pikirlen. Senden haşe diyen maňa kömek et. Yalbaryan. Bolýa Temur kömek edeýin. Ýöne soňky gedek bolsun. Gaýdyp terhoş ýagdaýda operasiýa etjek bolsaň, özüm arz ederim, bilip goý şonu. Timur ağa ne edip beýle ýagdaýa düşdük, mene düşünýän nälerin oňuda ökdi diýdiler ahyryn inanar ýalylar. Bäriňe seresi bel. Timur ağa terhoş ýagdaýda operasiýa edýänini hiç kim aýtmagyn. Hayırlar. Birazcık ayak çekin. Nefse bir zat aýtjak. Kulak asın. Şuun kuwalan zatlardan hiç kim habar bolman lärler. Düşündiňizmi siz? Hoşarlar sorasa näme diýerkek? Senden birda sorasalar Lukmandan soraýdy. Bar bolany şol. Bolan zatlaryň ähli şu ýerde galsyn. Hakykata aýdamyzda da bar bir inni edip biljek zadymyz ýok. Ne hil geçti Lokman ağa? Ne hil geçti? Hasan ağa. Mert bol. Oğluňy da halak edip bilmedik. Vah Yasincan! Vah balam!
Ben hiç mene bu kağıda kızları düşünmedim Hasan. Oğlumuza ne mulluk? Ne bileyim tekrar. Kağıda bir topar ne yatan sözler yazıptırlar. Düşünmeye beylede dursun. Düdürü okan mı Bir var? ocağın bilem olsam olan eline vermezdim oğlumu. Ne mulluk? Men yasin canıma ne mulluk? Ne için aydan oklar? Erter varıp Lukman'ın cikmecik soralı. Koçyalı oğlumun cahilamalı olduk. Sen bilmeye hakkımız vardır ha. Vah men balam, armanıca gitti can balam. Gittile men balam. Men yasin canım. Men yasinim. Men balam. Lukman siz bunu kabul edip bilmiyor. Bizim 5 minutlık içimiz vardı. Bolan ok değil mi? Lukman'ın sizinle görüşmeye vakti yok. Nedir aparatta girecek olup dur. Şu kağıda neyme yazıptırlar. Şonu doğrayacaktım da. Gepet şunun okmayı. Varın bizim işimizken. Neyme oluyor verdi. Timur'a aparatta girmeliydi ben bunlar gepet şunun oklar. Görüşmedik bolan ok deyip şu yerde bittiğurlar ay. Size neyme gerek? Mağlumattan verdiler bolin. Hava neyme? Bizim çağımız näme sebepden öldü Lukman ağa Allah'ın razılığı üçün aydayın näme sebepden? Sebep mağlumatnamada yazılıdır ahire. Biz bununla yazılandan sonra düşünmedik. Bir de düşündük dedi ayıp bereyin. Her gelene düşündürüp durmaya vaktim yok. Mağlumatnamada bardat yazılığı. Yeker beytme, senin birdat iyi, yoksam ne yatağlarsın? Bolsam olayın. Tezirek ölüp balama koştum, kovurdu. Başka eslerim yok men. Tövbe sabret keyvani, bu hasrat savabı vurulur. Bir direk yaptın haydi günah kalma. Lukman yönü köce operasiya deyip dahiri. Beyli anfat bolsa näme sebepden öldüke men düşünem ok. Ne bileyim Zeher, Lukman hissat aytmadı, ödün gördün ya, kaytan bizi kovuk koyuverdi. Osman ayıplaşmardın da bir hili elim işe varman olur. İnni keptesin tayinle koyuyor. Men onun için gelmedim Hasan. Geçip barayadım, seni görüp yağdayın sonra eyniydim. Ya derler ağabey değil. Öz elimizi öğretip yeki dikrarımızın hem varını bilmeyen kaldık. Mağlumatnamadaki yazılan dağıtıra düşünür yerler. Operasyeden Lukman näme diye? Hissat. Düğün tekerbilen barıp sonradak hissat aytmadık aytam kovuk koyuverdi. Onunla Lukman bir zat gizleyen olmalı. O ne hili? Televizordan, gaziyetten hassa Lukman'ın yalnızlığı zararı öldü deyip Kayvat okap estiyensiňe, men sen ýerine bolsam, ýydyň gowçy derine erdim. Gerek bolsa kabiýede ýüz tuturdum. Perdendiňden aýrylmak aňsatmy näme? Ağıtın hormatga talypdyr eje bahalaryny bir görseň. Tuweleme gözlegmesin bakym öýleýikli bolanyny görmek nesip etsin. Eje, en tek kızlanmasana. Öýleýikli bolmana wagt kene. Ol biziň ýeke täk goňjymy da, öýlense bize ýetirmezler ony. Näçe giýje öýlense şonça gowy. Allah jan ömrüni uzak etsin. O zatlar nesip işdir gyýdym. Allah gowsy ne de görsün herne. Oğluma nähili buýsan ýanym bir bilsediň eje, şonça gowçyň içinde hormat hatalaymak aňsatmy näme? Dogry aýdýan gyýdym. Ece men geyindim. Bu näje sag bolun onno. Sag bol gyýdym. Akşam men ýene jaň ederim. Men tayin edecek diyetmi? Gel balam gel. Yaňaňdan bir öpeýin. Ey Allah, canı bir yernem ödün alyanam. Maňa çydar ýaly güç ber ey Rabbim. Bagrağısı başka hiç tadı menden ok.
Jiger bağrım kül bolduly, ey Allah'ım, maňa sabır ber. Maňa sabır ber, ey Allah'ım, maňa sabır ber. Hoş geldin. Hoş gördük. Hemme dersler beýaşdyk eken. Hormat hatam alan eken bağlacığım. Arman öýüdi görüp bilmedi. Yaşap gören orada tevir alıp berjeme gaty begenerdi. Geçen ýyl tevir alıp berdiýenne alıp bermediňme gaty puşman edýän. Gaty puşman edýän. Wah ýatlatma, yüregim odalyp ýanýa. Men nädip çydarkam? Men näderkem, ey Allah'ım? Maňa sabır ber. Allah her derde derman veripdir. Bizim derdimizin dermanı sabır etmek geyvani. Wah ýatinjan, akyllyja oglum, men balam. Bolýa Sedat, ertiri beräý. Bolýa men jaňa dern sag bol. Bugün işim köpmü Timur? Ay hemişek ya nämçin soraýan? Akşam efäniň hormat hatyny belläýsek diýen. Dostlarym gelerdi. Şona gowy atlatdyň ay. Sen näme diýen efe? Şonu gutordy şagşamyzdan soň edäl kaka. Häzir hemmemiz şoňa taýynyp görüp ýörüz. Sen haçan diýsen şo wagt bolar oglum. Biz sen üçin edýäse. Elbetde ýasatsa sizin gowy diýin zalmaňyz. Lukman ağa sizi baş Lukman çağırýar. Häzir barýan. Bizim Aydar Timur. Akşam giyjä galmarsyň gerek. Galmam kama diýen. Eger bir kız sagıl zat ýüze çyksa Aydaryn. Ýürüň. Bolýa. Düşündürümde düşünýän münem, aýtdyma ýüregi jedeken diýip. Ýüregi saptagdyn men oglumyň nädip ýürekden gidip biler. Seýregim orada käwa şeýle waka bolay ýa. Bu elek sen ogluňa gawat gele nädeýinne? Sen nädip beýdiňmäge diliň bar ýa. Men näýil hasret çekýänimden bilýänmi? Ey ýürege düşdüň ay. Hem boldy? Sen sorama, şu ya sen meselesi başıma bela boldu. Yine geldilermi? Awalay gahar merip tegaje itik koybersen baskançaktan yıkılıp ayağı dövüldü. Ne ettin ay? Bir kimmiş şodi? Çağızıga menem oynanyan, yönü meselen beyli oltmak neme gerek? Çağa gitme neme? Yine bir yerin edinseler bolar durur da. Kabiýede arretmeteleri ýaşdyr. Bidayetler yoklay. Şonda da häzir bolalım. Leyla, sübele yine bir gedek ýatlap, diline pulto boldun. Sağ ol, sağ ol. Tekir bibi sen arkaýyn bol. Kadyýete ard etmekçi bolsaňyz men size kömek ederim.
arz edil emini. Şeýle dem Hasan. Hawa, kim günahkar bolsa şolam jezadyny çeksin. Elbette çeksin. Erteriňiz haýyrly bolsun kaka. Erteriň haýyrly bolsun oglum. Ha, eýgilikmi? Bu näme ýerläpsiňler? Bugunky tortu şagşam mara kakasy. Begincinden ukus tutan näller. Bugün işim köp kaka. Dellek hana gidecek, kıyılar için gül alacak, ayakkabı alınacak. Hayatını için gül alacak kolyamadan. Mektebimizin en güzel kaydı Filiz için kaka. Ahir soňoň göwünü awlapsyň da onu. Dağı näme? Yönümüne adım oğullala men. Men oğlumyň görmegen bir zady diýendir. Teň dawaraňa gaýlaram gelermi käwün soň? Timur, Näme? oğlumyzyň üstünligini ikimiz iki çağa oturup şu gece restoranyna belläýeli, ha? Bor keyvani. Seninki hidlay, meni bahanalap restorana gidiýäňizmi? O da atlardan maňa näme peýda? Oğlum, sen ýüregiň nämisleýär, hanaýt? Kakam bilýär. Ulo gerekdir taňa, ha? Gürleşdik oğlum, üniversitede girip bilsen alıp bereyin. Hükman yerer men oğlum. O kakatı ýar Lukman bolar. Alyo men Leyla, Timur ağa geldimi ki? Lukman'ın tek geleni ok, näme diýmeli? Özü bilen gürleşekdim, soň çaň ederin. Bu torda şagşamından men güle gitmäge razylaşyň üçin bir kişilik toga da deýindim. Bolýa, häzirlikçe sag bol. Bolýa, sag bol. Kim bilen gürleşdiň oğlum? Filiz bilen. İberen güllem biçak güni yaranmışyn. Nähil bolýberdiň? O bazardan hatırlayan var ha, şogullerden urlakan sebet dolary berdim. Görsene, men oğluma nähil gowy gelşi. Ayakkabım ne hili? Söz yok. Bugün akşam in görmegi oğlan men oğlum bolar.
tidirek öýe. Allah yalkasın. İşe gümra olup asalım gözden sallam bolýan şowada köçäl gapdyr. Geçti bolsun çöreňiz bütün eken. Yine bir yola sağ bolun. Çağamy halat etdiňiz. Allah'a şükür edin. Men bir ýöne sebäpkär boldum. Ey Allah, hiç kime perdet hasratını çektirme. Şuna bir kıvıl vur istegen mordu bolýany aýalyma söz berdim. Restorana gitjek. Oğlumuz hormat hatalypdyr. Ödem diňe bäşlik şonu verilecek. Şu döwürde efe ýaly oğluň mardygyna begen Temur. Tapaklar gül ýaly ödem syla hormatam bilýär. Hawa, ömrümdäki ýeketek baýlygym oğlum. Ne boldy? İşimiz gaýtdy Timur. Men gaty gorkýan. Kadyet barlamalydy nädir kek? Howsala düşme. Şolara kerde gürleşir. Kemala daýdaýynmy? İlki bilen ikimiz oturup näme çıkalyga tapyp boljak hakyna oýlanşaly, soň aýdaýar. Häzir gidýäsmi? Men bir ýere jaň etjek, sen çykdy ulaga mini ber. Gülay. Şu günkü gürleşen zadymyzy goýup bolsun etmesek boljak gel, agyr hassa getirdiler. Bilmedim, maňa garaşyp oturma, arkan ýatyber. Bolýa. Sag bol häzirlikçi. Tamam hayatım. Bu sefer kesinlikle ayarlayacağım. İşlerimi ayarlayıp seninle tatile geleceğim. Merak etme. Bizlerini Timur köpüşdün. Oy sanayi, bu yer esmene geldiğe. Koyşa erbet pikirleri. Sen sağlığına. Ne edip beýle arkaýyn bolup bilýän? Bardadymyzy ýitirmem mümkin, işimidi geljegimidi. Şeydip howsala düşmelleri o. Alzıradık işimiz gaydı ya. Barlaýsalar hemme zadyň üstatçylar. Entek su vermen tamman çıkarmalı. Kadiyet näme diýerkä göreli yani. Şoňa göre hereket edibeririz. Bu meseleden başaryp çykyp bilermi kek? Bilmedim Leyla. Ýöne bir aracın tapmana bor. Vah Yasincan. Vah men oğlum. Eşiklerinden iyisi gelip dur bağlamın. İyisine döneyim. Nehil oğudun yazıpsın. Edil hüncü didilen yali. Ey Allah. Eğer Lukman günahkar olsa onu sana tavşıryan. Ey Rabbim. Timur gaýdalyn ne? Wagt bir çen bolýar. Yok layık, uyuyana bir gaydak. Ýür Timur, öte köpüşdüň, ýür diýen. Ýür. Yine bir bulgur içeyimdi, näme bolýar? Goýuver sana hag meni.
Görülse bu adam gözlü olarmış. Sağa dönüp köp zatmam neme. Bir yeri kemerine mi gönne? Çiğişirip yürümek neme gerek? Şonu aysana. Diri kepşik çete kımmadı yoktur golün ölen son şiiri kadırlı olay ya. Men kavar et gerek? Den taşlap öyümüze kaydı. O nem için? Ha, elbette öňünde garaşýan bardyr o. Ya dedim la yatıp deyincim alacak o. Men nikah alasym gelen ok. Koysana Leyla. Elbette sana bildirýän zat ýok. Neme diyecek bolyan? İşiňden çyksaňam gowy ýaşarýar puluň bar. Ýöne men näme etmeli? Aýsana men näme etmeli? Jogap ber, men näme etmeli? Koysana haw. Jogap ber, men näme etmeli? Han aýt da jogap ber maňa. Gece geç geldin mi? Hava saat 2 bolup geçipdir. Efe akşam vaktinde geldi mi? Gowy eşdi mi? Men ýer ýatdym. Efe gelençä kitap okaýyn diýip oturdum. Ýöne uklak galypdyryn. Gelenini duýmandyryň. Bugunar günler tandan öň turmaz. Menim oňa degejekler. Goý näçe ýatsa ýatsyn. O kuğunları dağılan turmalı oluyat çağacık. Komşular kapyanlar. Dükkandan gerek dadın var mı? Ay yok gerek gel. Baş üstünü. Erteňe haýyrly bolsun. Lokman Timur atylgan şu ýerde ýaşar. Hawa. Baş üstüne. Men Lokman Timur atylgan. Siziň ogluňyz ulak helakçylygyny uçurapdyr. Men oglum mu? Ýalňyşýan bolaýmam. Jübünden çıkan şahsiyetnamada Efe atılgan nep ýazylga eken. Efe. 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 Efe oğlum. Efe yok. Efe yok. Efe yok.
Ýanyna bir gyýdyle ýoly kesip geçsek bolanlaryna bir ýaşyl renkli jip hakypdyr. Jogap ber, men näme etmeli? Han aýtda jogap ber. Yasin, oğlum. Maglumatnamada bardat ýazylgydyr. Ay ýüregi düşdüň ay. Efendim. Mehriban adamlar. Käwot geçijik bir ahmallyk özümiziň ýa-da başga biriniň ömür çyragyny öçürmegi mümkin. Ýöne goýberyn täwlügimizi ýa-da eden jenaýatymyzy äwmezlik etmek has uly jenaýatdyr. Çünki şeýle adamlar onlarça adamyň helak bolmagyna sebäp bolup biler. Bir zady ýatdan çykarmaly. Geçijik täwlükler uly ýalňyşlyklaň, geçijik jenaýatlar bolsa uly jenaýatlara eltip biler. Hormatly sarlar dünýäsi, haram we halaly saýgalmagyň näme derejede derwurlygyny eden gurulmaryň durmuşyň bolan üçin çorun dinlämäg men doglar. Şeýlerin berenler boly, olaryň ýüzünden hardan bolsa, otrata kimin darymy etişdi. Ejem bagly bolan bolsady, maňa erta gaýdyp berdi. Ýetimleri eden pul kömegi üçin Allah meni ýakardy.